Rusiýanyň batwalyjy güýçleri Ukrainanyň gündogurundaky Severodonetsk şäherini ele geçirmek ugrundaky hüjümlerini ýaýmaňlatdylar. Bu barada 6-njy iýunda regional häkim Serhiy Hayday mälim etdi. Ol mundan bir gün öň Ukrain güýçleriniň garşylyk hüjümleri netijesinde batwalyjylar tebitden bölükleýin ýyda testirmegi başarandyklaryny mälim edipdi. Biziň gorukçylarymyz belli bir wagt aralygynda garşylyklaryň hüjümleri geçirip, munyň netijesinde şäheriň tas ýarpysyny azat etmegi başardylar. Emma ýagdaýlar biziň üçin ýene-de bir näme agyrlaşdy diýip Lugansk regionunyň häkimi Serhiy Hayday döwlet telewizionyasynda çykyş etdi. Hayday ruslaryň taýgarymyzdan atýan artilleriýa toplarynyň mukdaryny 2 dagy artdyryp biljekdigini duýdurdy. Ol bu urgularyň netijesinde şäheriň aglaby tebitiniň harabalygy öwrülendigini hem sözüne goşdy. Rusiýa Ukrainanyň möhüm demir ýol gatnawlary ýerleşen bu şäherine eýýäm ençeme hepde bäri hüjüm edýär. Hayday geçen hepde ruslaryň sebitiň 80%-ni dagy gözegçilik edendigini, emma muňa garamazdan şäheriň gorukçylarynyň batwalyjylary gaýta ul berýändigini nyktady. Bu ağırlykda Rus güýçleri Ukrainanyň gündogurundaky Donetsk regionunyň Slavyansk şäherine hem nysana alýarlar. Mundan başga Rus goşuny Slavyanskiniň 20 km demirazygyndaky Svyatohorsk şäherine hem hüjümlerini ýaýmaňlatdylar. Ukrainanyň baş tabynyň maglumatlaryna görä, ruslar bu sebitde ýetkileri çekýärler. Britaniýanyň aňtaw gullyklarynyň 6-njy iýundaky çaklamalaryna görä, ruslar Ukrain güýçlerini gabaw salmak maksady bilen Slavyanska tarap ilerleýärler. 6-njy iýunda ýeri bilen Ukrainanyň gündogurundaky Mykolaýew şäherinde hem partlamalaryň sesleri eşidildi. Bu barada şäheriň häkimi Aleksandr Sinkevich özüniň Telegram tahypasynda mälim etdi. 5-nji iýunda Ukrain prezidenti Volodymyr Zelenskiy günorta gündogurundaky Zaporojye regionuny tapar edip, Ukrain harbylary bilen duşuşdy we olary minnetdarlygyny bildirdi. Був в Запоріжжі, Запорізькій області, підтримав наших військових, нагородив кращих. Sol bir wagtda Britaniýa Amerikanyň mysalyny eýerip, Ukraina uzak arlygy niýetlenen raket ulgamlaryny ýollajakdygyny äsgär etdi. Mundan öň Rus prezidenti Kiýewe öten ýaraglar bilen üpçün etmezlik barada duýduruş beripdi. Geçen hepde Birleşen Ştatlar Ukraina 80 km ağırlığı raketalar atıp bilýän HIMARS raket toplumyny iwerjekdigini mälim etdi. Amerikanyň prezidenti Joe Biden bu ýaraglaryň Russiýanyň çägindäki nysanalara garşy ulanylmajakdygy barada inandyrlandan soň Ukraina HIMARS ýaraglaryny uratjakdygyny aýdypdy. Putin 5-nji iýunda çykyş edip, egerde Washington Ukraina uzak ağırlygy niýetlenen ýaraglary iwerse, onda aýdyglaşdyrmazdan täze nysanalary urjakdygy bilen haýwadatdy. Если они будут поставляться, из этого мы будем делать соответствующие выводы, применять свои средства поражения, которых у нас достаточно, для того, чтобы наносить удары по тем объектам, по которым мы пока не наносим. 5-nji iýunda ýeri bilen Ukrainanyň paýtagty Kiýewde hem partlamalaryň sesleri eşidildi. Britan Gorunluk Ministerligining 6-njy iýundaky maglumatlaryna görä, Russiýa KH-101 kysymly raketalary Kiýewiň demir ýol ulgamlaryna garşy atyp, munyň bilen günwataryň ýarag teristleriniň Ukrain harby bölümlerine barmagynyň öňüne almagy maksat edilýäne meňzeýär. Kiýewe soňky tapar 28 aprelde, haçanda paýtagtda BMG-niň baş sekretary Antonio Guterres tapar eden mahaly hüjüm edilipdi.